Nem üçün seni hiç kim sıylanok. Sen gadrın bilenok. Bilesin gelemi? Onu şu videonun sonuna çendinle. Belki kömek eder. Hemişe kıyali yılgırıp bolya dip cevap verende içkimenin yok dip kıyırya. Sen yine de bolya dip cevap verdin. Sen yine de kosanırsın. O pul sen yerden tapacak. Ya da alayana izine ne edip verecek. Şular ýaly ýalňyşlyklar nämçe bolup geçýär. Düýp sebäbi sen şahsy serhetleň goşak, özüň gorap bilen o. Oňam esasy sebäbi sen gorkýan. Bu joram soň men bilen jora bolmaz. Ejem menden gaty gorar. Ulaglar men bilen soň halaşmaz. Hawa, çağam meni gowy görmez, men şonu alyp bermesem. Sen gorkýan, özüňe gownuň ýeten o. Muňam esasy düýp sebäbi sen kiçikliňden gelýär. Belki ejeň senden köp gaty görenler bolýa eden o, senden amyrça bolar, senden postaýan gowy ýaranjak bolup, bäşlik çokuçýaly hemişe ýaranjak bolýar. Özüň nämeslän, ony hiç kim eden okdy. Sen glawny gowy ýaranmaly, wagtyny ubork etmeli, wagtyny hemme zat ýerine ýetirmeli. Ýa-da azajyk ulalýan, jora bolup başlaýan. Joralaň seni manipulirować etýär. Şoň bilen jora bolsaň, men sen bilen söwüşýän. Bara şonýal kiçikkä. Men sen bilen abu. Owa. Şeýdip seni manipulirować etýärler, sen olara ýaranjak bolup, gurjak ýaly bolýan. Her bir zadyň öz şahsy çäkleri bar. Näseredin? Ten. Teniň öz, biziň tenimiz, biziň şahsy araçýamy. Gatrak bir udar degse, bir çümüklese biz wagt diýip süýşýär, biz duýdurýas. Anemçe emosional taýdan seni gaty gördülerine sen aýdyp bilenok ýok diýip. Ya misal üçin nahar hazırlayan hapalanny alyp maşina ýaly avtomobilka baryp napora tutdyp bolanok. O ýörüýte kitap wa. Muny beýdip etmelär, beýdip ýuwmalär, muny şeýle manipulasiýa etmeli. Düşünýäňiz siziň öz kitabyňyz bolmaly. Siz bilen näme gürleşmeli, näme gürleşmelär. Näme size ýaraýar, näme ýaranok. Näme üçin gerek bil. Esasy birinji ýerde özüňiz. Sebäbi siz belkem ýaşlyk göterer, siz kömek edip bilýäňiz. Şu wagt siziň puluňyz köp, pul ýagdaýda kömek edip bilýän. Ýöne bir ýagdaý düşýär, siz kömek edip bilýäňiz. Maddi taýdan hem fiziski taýdan hem podдержка edip bilýäňiz. Adamlara da düşünýärňiz, bolan düşünün. Olar almany öwrenşen sizden. Ondan siz ýigrenji, sizden depressiýa düşýär. Näme beýle bollaý, men kömek etdim, men gadrym bilen oklar. Düşünün, ol birinji etap. İkinji etapam siz hemişe sizden alýan adamy bozýaňyz. Ol adam hemme kişi etmeler diýip kabul etýär. Düşünýäňiz iki taraplaýyn. Özüňiz zaýlaýaňyz, özge kişinem zaýlaýaňyz.